E, Kuwwat şu gezek 200 manat bermeseň men seni hiç ýere goýberemok, düşdüňmi? Bratok, jaň etmek mümkinçiligin barmy? Kime jaň etseň jaňy dreski bol çal. Bol bir munçuk jaň edýänçäm goýberäm soň ýene ýerime geljek. Alo. Haçy. Näme Kuwwat? Eme 200 manat pul gerekdi-laý dost. E 200 manat näme etjek o öňküň bereňoga. Saňa berjek hol, saňa bergim bar-a. Ha, maňa berjek. E, bolýa, gel, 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 berjek, gel. Urmarsyň ha barsaň. Bolýa. 200 manat duran. Tutjakam ýa özüm çekip durubereýin. Sag bol dost. Bilmez. Ine bu da saňa bergim. Razy bol. Daway ya indikinem gaýrat et. Wah, kapur.